85-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman doganlarym, älem jahanda Allah Teala ulakal ihsany bizi musulman edip dünýä getiripdir. Bu ýüregimizde Ýehudi bolanda, Mesihi bolanda kafir diýip biriň ýüregimizde şon bir ýigrenmeklik bar. Emma musulman doganlarym şu musulmançylyk ýaşaýşymyza gelipdir, öýümize gelipdir, takçamyza Kuran gelipdir. Şuň aňyrsyny baryp göreňde köpden köp kän kynçylyklar bilen gelipdir. Magtym şahyr rahmetullahi aleyh näme diýýär şony? Magtymguly özge dini bozular. Ýagny ýehudi, mesihi gelip sahabalar janlaryny, mallaryny gurban edip, ol batyl dinleri gelip aýrypdyrlar. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler. 63 üçünde geçdi Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Ýagny yklym, yklym, şäher, şäher gezilipdir. Ta ki biz şu günki gün metjidimiz bar, azanymyz bar. We şu zähmetler çekilipdir. Şu zähmetleriň içinde aňyrbaş olgu kim? Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allah tebarek ve teala şunu bize olgu, bu unvany olgu marif etipdir. Şu biziň hakyky olgumyz şu. Laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana. Behterin olgu şu. Sen eger meni olgu tutsaň, men olgu bolmaly ki baýat. Her bir musulman olgu bolmaly. Emma ihtimalyn ki men geljekde ýazsam ýazamaly, azsam azamaly, Gomrah bolsam bolamaly, utdursam utduramaly belli däl. Oňam ol eger meni urgy tutsaň onda ehtimal bar ki geljekde sen dinden zede bolsaň bolamaly. Aý falany de beýtdi ýok. Allah Taala pygamberimizi urgy märifi edipdir. Din şoňky tadamany ki bir adam şoňa görä bolsa şo biziň urgumyz haýsy bir wagt ýazsa o o ýazypdyr. Emma dinden tawim boldy din. O şoň hakynda inälik haýat sahabada gelýär. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu Ol rawy rowaýat etýär, bir gün diýýär, Sarany Gureýş üýşdüler diýýär. Mekge möwsümi, Pygamber sallam täze dawatyň başlagyny, kän kepgiriň döregini, muň öňünde durup bolanak, olakan taýfasy-da bar, taýfasy muňa iman getirmese-de, ýöne kömekçi. Ebu Talyp, Abdul Muttalip, Ebu Talyp iman getirmese-de, ýöne kömekçi, zat diýip bolanak ýöne. Näme diýdi? Onda Aýtla diýýär ki, öz araňyzda iň kibir, ynamly, bilimli, ylymly adamyňky jadugeriýe ökde bolsun. Pişguýa, gumulak atmaklyga diýen ýalak. Her sen gumulak atýar ýene bir atýarlar. Şu günde biri bir palany gumulak atýar diýdi. Men näme etdi? O motado diýýär-de. Gumulak atyp bir zat bilýän bolsa, ine bir dag dümende men diýdim, gyzyl bar, kümüş bar. Ony muny allap 5000 tümen almak gerek ýa ki, ne kadar bir batyl zat. Adam amlygyndan her bir gapa barýar. Olar diýdiler diýýär, öz araňyzda iň ki alym adam ki jadugerlige ökde bolsun, gumalak atmaklyga ökde bolsun we şeýr aýtmaklyga ökde bolsun, şony şul adamyň ýanyna iberiň diýdi diýýär. Muhammet Mustafa aleyhisselam hakynda diýýär. Şul adamyň ýanyna iberiň ki baese tefrigi, biziň aramyzda tefrek oklugyny we şekaf meýni merdum, adamlaryň arasynda guruh guruh bendi edigini we dine we şekaf meýana merdum we dine maşede Wez dinima bed miguýet. Biziň dinimizden-de teleki-teleki aýtýar. Biziň dinimiz dogry däl diýip aýtýar. Biziň dinimiz barada hem ötelden geçelime at dakýar. Iberiň şuny, ta şo bilen kepleşsin, göreýli näme diýer diýipdir. O kimi intihap etmeli? Ony falany, falany, falany hem ahyr diýdiler diýýär. Utbe bin Rabi'a şony şondan gawy adam ýok diýdi. Hem jadugeri ýokdy, hem gulum gumulak atmany ýokdy, we hem şu barma şere şary ýokdy. Şony iber diýdi. Ýoň barda-da ýoň ýaly Ebul Welid näme? Ýaňkyň kunýeti, Eý Utbe diýen ýalak, sen git şul adam bilen gürrüň et. Otam şondan ýaňky aýtdy diýe gürrüň etmäni. Gelip diýe Pygamber sallam ýanynda oturyp, Ýa Muhammet, sen gawmy ýa dädeň gawmy diýdi. Indi şol dädesiniň ýoly bilen pygamberiň ýoly fark edýär-de. Indi şol ötelleň geçenlerinden dili tutjak bolýar ýaňky. Sen gawmy ýa dädeň gawmy diýdi. Pygamber sallam keplemedi. Ýene sorady diýe. Sen gawmy ýa kakaň gawmy diýdi. Sen gawmy ýa dädeň gawmy ýa Abdullah gawmy ýa sen gawmy diýip atdygy. Pygamber sallam keplemedi diýe. Sen gawmy ýa kakaň gawmy diýdi. Ýani sen gawmy ýa Abdul Muttalib gawmy diýdi. Pygamber ýene keplemedi. Üçünji gezek sorady diýe. Eger sen güman etýän bolsaň, keşler senden gawy diýip, onda şular bir elahlary, bir ma'butlary ibadet etýärdiler. Ke sen şu gün şolardan aýt tak, aýp etýärsiň, aýp at takyp berdiň şolara diýip. Şolaryň ibadet etýän botlaryna diýip. We eger tesewwür etýän bolsaň ki, sen olardan gawy bolsaň, onda sözüňi aýt, bize düşündir diýipdi. Biz-de düşünmäň indi diýen ýaly gürrüň aýdypdyr. Näme diýýäň diýipdir. Ondan soňra diýipdi, bu gulak aşak diýipdi. Allah bilen kasam, o-da aýtýan kebiň o-da, bu-da ol guşy. Ýani o-da Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bolup, näme kepler aýdylypdyr, näme zatlar diýlipdir, o-da näme diýýär? Kasam bu Huda, Allah bilen kasam. Şonda olar müşrikane Mekge Alla ynanman duran aga, biz siz bu gürrüňi owal bilýärsiňiz ki, olar Alla ynanyp, Hudaýa şirk getiripdirler-de şolar. Alla ynanmasa ki, onda ol dehri bolar. Ahy, Hudaý Hudaý ýok diýer ahy. Kime şirk getirmeli şi? Düşündirip bilýärmi aýdýan kemi? Bir adam Alla ynanýar ki, Hudaýa şirk getirýär. Bir adam Alla ynanmasa kime şirk getirmeli? Kasam be Huda ma jawani menhustar ez to miýany gowmeşne diýdi. Alla bilen kasam sen ýalak teleke jawan Şu wagta çenli gowumynyň arasynda biz göremzok diýip. Kim aýdypdy? Awwal Muhammedi Emin diýen adamlaryna şeý diýip durdy. Şuma dermiýanyma şikaf endak diýip. Geldiň arada bölek-bölek etdiň. Ettihadym aradan paşy diýip. Biziň ettihadymyzy küllen aýyrdyň, agzybirligimizi aýyrdyň. Bedinima bed gof diýip. Biziň aramyzda biziň dinimize at dakdyň. We baasy ruswaýy ma dermiýany arab haşy diýip. Külli araplaryň arasynda ryswa etip goýardyň. Mekgede şeýle bir däne adam döräpdir diýip. Tabedan ja ke in awaze dermiýanşan peçit, tamam araplaryň arasynda şi ses, şi şaýa, şi gürrüň aýlandy. Ke näme, dermiýany Kureýş ýek jadugere gaýypgu wujud, bilen jaduger döräpdir diýip, sen bizi şi borum betnam etdiň diýip. Allah bilen kasam diýip diýe. Bizi sen şi borum bir çaşyrdyň diýe. Ki biz gözleşip dus, eýni bir sese, o ses bir Oglany boljak zenana nägadar gaty gygyrýa. Bir oglany boljak zenanaň sesi ýalak bir sese meňzeşýä, gözleşip dus. Biz şoňa gözleşip dus, toram o tarapdan näme diýeli, her gaýsymyz elimize gylyç alyp, bir-birimizi dopulyşyp diýe, bir-birimizi nabut etmeklige biz gözleşip dus diýdi. Sen şu borum bizi biçäre etdiň. Aramyzdaky etdaty çaşyrdyň, agzybirligi aýyrdyň, bizi bölek-bölek etdiň. Bul eden işiň näme? Eý mert, eger nyýaz we mal dary, mal gerekmi saňa? Şeýle bir mal ýygnaýly diýdi, ki maldartryny Kureýş, iliň arasynda iň baý adam sen biz edeýli, maldan şem etýän bolsaň diýdi. Eger zenana gerekmi? Onda azmiýany zenany Kureýş, Kureýşiliň, şoň Kureýşiň taýfasynyň makamy beter göňde-de. Hemmejekler şoňa gaýyl. Kureýş diýdigi, Kureýş diýen keleme Teýsirul Kary diýip bir däne ýaňky Seýi Buharyň şerhi bar meň öýümde elhamdülillah bar. Oşoň şerhinde men okydym, Kureýş diýeni Bir däne heýwanyň ady derýaň içinde diýýär. We hemme heýwanlarda batýar diýýär. Goreýşiň adyny şondan alypdyrlar diýýär. Goreýş bir hew bir obahatly taýfa, abraýly taýfa. Araplaryň hemme taýfasynyň içinden şo göňde. Onda eger saňa zenana gerek bolsa diýdiler diýýär. Bire-de on däne-de gerek bolsa biz saňa bereýin diýdi. Ýöne diýdi, we-de diýdi. Eger sen riýasat gerek bolsa diýdi. We sen diýdi, başlyk bolasyň gelýän bolsa, hemme taýfalaryň perçemini diýdi, Biz saňa tabşyrjak diýipdir. Şo şo zamanda şformyşdyk, bir taýfaň perçemini berseň, şo taýfada şo başlyk bolýarmyş. We ta zinde hesti, ta zamany sen diri, sen hemmejegimize serdar bol. Sen şu ýöne alyp barýan ýoluna eltjek diýipdir. O adam dykgat etseň, adam aňyrdan dolup gelýän adam aýtýar, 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 hom hom boşaşýar adam. Hom aýdyp boşapdyr ýaňky. Pygamber oňa diýdi, Sözüň tökenim diýdi. Ona o sözüň töken diýdi. Pygamber Hudaýam aýaty Kuran okyman durýar. Şol araplary Kuran bejerip durýar. Käwagtlar diýilýär-de maňa aýdylýar-da, aý palan oba beýledir. Gadynjyk beýledir. Bilýäňmi? Palan oba beýledir. Men şuňa asla etigadym ýok özüm. Belki her bir milletiň arasyna eger wagan hudaýlykly adamlar gelse orta we şu Kuran bilen gelse Şol Kuran adam bejerýär, çyndan, iman bejerýär, ahlak bejerýär, gaýrat bejerýär şu adamlarda. Pygamber Hudaý salam men bir wagtda bir ulakan tagsyragynyň birine deň urdum. E şo gün men irräň gürrüňmi? Irräň gürrüňi osam ýoluň ugrunda men o wagt penşenbe ýerde zatlarda nawar satýardym, nawar dini satýardym. Osam nawar satyp durkam om aňyrdan bir sinezeni edip, bir zat edip Akgalaň hyýabanyna aňyrdan gelip ugradylar. Görsem türkmenler-de goşulyşypdyr muňa. Men gaty narahat bolup özüm mende nawar satyp otyryn, bu milletine bolup berşiň özi diýip, gumyny ýygnap çykyp gitdim öýe. Amma lokarak tagsyrylaryň birine deň urdum, tagsyr şeýle-şeýle, şu din-diýanatymyz günbe-gün gowşap barýar. Bu gürrüňe tagryban 15 ýyllap boldy. Şaýat 16 ýyl bolan bolsa. Abaýyl men toý eden wagtlarym. Onda şeýle-şeýle, onam o diýýär, aý diýýär, hawa diýýär, logma-da dogry däldi diýýär. Aha, diýýär. Fesat-da känelipdir diýýär. Halallygymy-da azalypdyr diýýär. Men şeýlemi diýip goýdum. Men soň pikir etdim, biziň logmamyz meger arap milletiň logmasyndan ki Pygamber sallallahu wagtynda. Şolar arak bar ahyr, arak-şerap atdy içilýärmişdik öz aralarynda. Haram diýen gürrüň ýok. Reba dersek am alynýarmyşdyk. Zenadan çürim her ýerde perçem gysyryp goýupdyrlar. Zenany diýen jemata eýni heýwan ýalak ers-miras kökülen zenana bermelimişdik ýa. Ol gidip diri oglanjyklaryny, gyz oglanlaryny gömmek ke jaýynda. Indi hesap et bir adam gelmeli öz gyzyny dirije gömmeli. Nägadar zalym bolmaşyla. Nägadar gaty ýürek bolmaşyla. O bir entejik zatdan çürim bir-birine dopulşyp Bir ýumruk ýalak oglandan çyn 120 ýyllap uruş kesdiler. Zor, ol ony öldürýär, bu muny öldürýär, ol muny öldürýär, bu muny öldürýär. Şu forum gowumyň içinde bir däne Hudaýyň bendesi döräpdir. Muhammed Mustafa aleyhisselam. O men özüm diýen şonda özüme jogap berdim men. Meger biziň logmamyz şo zamanyň arap milletiň logmasyndan haramrakmy kaşy? Biziňkä reba iýse-de, ders et alsa-da haram bilip etýär ki, arak içse-de haram bilip etýär. Daryň diýlen köýnek geýse-de Ha, sen aýtýaň ol giň geýiplerler ýene gawy bolýar, bize başaramzak diýerler. Sakgal goýup bilmese-de, aýtýaň dogry diýip aýtýarlar känki içinde. Ha. Şoňa meňzeş raks rakkasy etse-de, dogry däl diýip aýtýarlar ki, biziň milletimiz aýa şol milletden eke Pygamber aleyhisselam şolaň ahynda döräpdir, şolardan telekem ýok, biziň milletimiz oradan kän gawy ki. Ony biz ne ösmeýäs? Hä, gürrüň şo hudaýlykly adamlar Şu Hudaýyň kelamy bilen ortak gelmeli. Şu eger şu bolsa bara, Hudaý Taala işi öňe sürjek. Işi Hudaý öňe sürjek. Ýöne merhele evvelde şo gerek. Sözüň tökenimi diýdi. Şon eger Hudaý Taala diniň işi edilýän iş däl diýýär-de. Şu diniň işi alynýan iş diýýär. Allah Taala almasyn senden. O sen Hudaý söýmeli. O Hudaý seni söýjek bolsa, Ýusup aleyhisselam näme diýýär? Innehu men ýetteki we ýasbir fe innallaha la yudi'u ecrel muhsinin. Ýusup aleyhisselama näme ezet berdiler? Emma o-da diýýär, Ýusup aleyhisselam şeý diýýär, Innehu men ýetteki bişek şeýle, ýagdaý şeýle her kimiki tagwa ygtyýar etse, günäden göwresini çekse, Hudaý bilen öz arasynda dogry dursa, We ýasbir kynçylyklaryň öňünde sabr etse, fe innallaha la ýudi'u ejrel muhsinin. Allah Taala nikukarlaryň padaşyny zaýa etjek däl. Sen wah hudaýlykly bolsaň, Hudaý seni netijä ýetirjek. Emma ýok, aýtmany, diýmäni bilip durup-da tersine gitseň, innallaha la ýehdi keýdel hainin diýýär Hudaý Taala. Hainlere towfyk bermer diýýär Hudaý Taala. Wagty men dine hyýanat etýän bolsam, öz dinimde hyýanat etýän bolsam, Aýtmaklykda hyýanat etýän bolsam, şuň yzyna näme bolýar? Selbi towfyk bolýar Hudaý tarapdan. Pygamber sallam oňa aýtdy diýýär. Sözüň tökendimi? Onda hawa diýdi diýýär. Pygamber şonda Kuran okyman durýar. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilun minerrahmanirrahim. Kitabun fussilat ayatuhu Kur'anen arabiyyen liqawmin ya'lemun. Beşiren we nezira fe'arada akseruhum fehum la yesma'un we kalu kulubuna fi ekinnetin mimma ted'una ileyh we fi azanina wekr we min beynina we beyneke hicabun fe'mel innena amilun kul innema Ana beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahun wahid festakimu ileyhi westagfiruh we weýlun lil müşrikin ellezine la yu'tunez zekate we hum bil ahireti hum kafirun Kul einnekum Pygamberimiz şony okyp barýar şoňa. Nägadar olar owadan ses bilen okaýandyr. Ne iman ki pygamberde bar, ýagyn ki pygamberde bar. Halawat eke pygambarda bar. O nagadar owadan okaýar. Ol ol okyp barýar, o-da şony düşünip barýar. Kul einnekum letekfurune billezî halakal arda fî ýewmeýn. Käwagtda diýýärler, şol sen dädeňe ters durýaňmy sen diýýärler. Dädeň diýen etmäňi etmeýäňmi? Neneň diýen etmäňi etmeýäňmi? Ussadyň diýen edeňmi sen diýýär-de. Hudaý Tagala näme diýýär? Kul einnekum eý Resulullah aýt şolara, einnekum aýa siz letekfurune billezî aýa ol Allaha küfr etýärsiňizmi? Ol Allanyň mukabylynda dursuňyzmy? Ol Allanyň dininiň mukabylynda dursuňyzmy? Letekfurune billezî halakal arda fî ýewmeýn. Ki şu ýeri şu uly gollugy bilen iki günde ýaratdy diýýär. Şeýle bir Hudaý bar, ki şu ýeri azamatlygy bilen ýaradypdyr. Sen şoň mukabylynda durýarsyň. Sen şony okyp barýar, okyp barýar. Fe in a'radu fekul enzertukum saikatan misle saikati adin we semud. Eger kabul etmeseňiz, inälekem bir ýyldyrym, saika, eýni gowmy Adyň başyna gelşi ýalak, Gowmy Samudyň başyna gelşi ýalak, siziň-de başyňyza geler diýip, ýa soň Kuran okydy. Ýaňkyň gara jany çykyp dur soň, Kurandan. Sandyraklap, Pygamber şeýle agzynyň üstüne elini goýdy diýýär, goý, bes et, bes et, indi okyma diýdi. Sandyraklap, şeýle bir wehşet gelipdir ýaňky wujudyna. Mundan başga aýtjak sözüň ýokmy diýdi. Pygamberimiz-de soran. Jogap şu diýdi diýýär. Mundan başga aýtjak sözüň ýok, Pygamber ýok, başga aýtjak sözüm ýok. Şondan diýýär, Utbe öwrüldi diýýär. Öwrülip-de dogruja öýüne gidipdir ýaňky bir rowaýatda. Gapyny ýapypdyr. Om aňyrdan gelýärkä adamda ýene ýüzi gözüni alyp aýtdy diýýär. Gidenine başga ýüzi göz, öwrüp gelende başga ýüzi göz. Öňki adam däbi diýdiler diýýär. Kuranyň täsiri şu. Öňki adam däbi diýdiler diýýär. Odam şondan barýar öýüne. Gapyny hom ýapyp hom oty. Otam aňyrdan Ebu Jähl bar-da, her ýerde ynsanlardan-da şeýtan bar, jynlardan hem ynsan, jynlardan-da şeýtan bar. Otam ynsanyň şeýtany Ebu Jähl şo zamanda ýörüň diýdi. Belli bolýar, Utbe-de diýdi, Muhammediň çöregine muhtaç bolan bolmaly. Munda garny doýman ýör, doýman ýörün ýalak bolýar. Ýörüň gideýliň, sataşaýlyň. Şondan geldi diýýär otam. Ebu Jähl aýtdy diýýär, Utbe näme? Biz-ä şundan üçin saňa ýanyňa geldik, ki sen belli bolýar, Muhammede tamaýyl tapan ýalak bolýaň. Şoň sözlerine mütässir bolan ýalak bolýarsyň. Muşkil malyň bolsa, biz saňa şygadar ýygnaýly, şygadar ýygnaýly, ki sen Muhammede sen ehtiýajyň bolmasyn. Gaharyňy getirjek bolýaň sen. Gany joşdurýar-da, täsibe mindirjek bolýar. Utba diýdi, gahar gelip, Alla bilen kasam, mundan beýläk men Muhammet bilen asla gepleşekä diýdi. We siz bilýäňiz, men nägadar malym bar. Ki men oňa asla ehtiýajym ýok diýdi. Ýöne diýdi, wagyýetçi diýdi. Men şoň ýanyna bardym. O men şeýle sen dädeň gowmy ýa sen gowmy diýip aýtdym. Kepleme diýdi. Kakaň gowmy ýa sen gowmy diýdim, kepleme diýdi. We sen şoň bolup bersin telekeligini aýtdym. Men sözüm tökeninde şu bir zat maňa okydy şu diýipdir. Menä şo diýipdir, aňta-taňta etdi şo diýipdir. Men nämeligimi bilmedim. Aslynda düşünişmän galdym şoň näme okaýanyny. Fakat şuny düşündim ki şol eger kabul etmeseňiz eýni gowmy Ad, Semudyň başyna bela gelşi ýalak, saýgy gelşi ýalak, ýyldyrym gelşi ýalak, siziň-de başyňyza geler diýip aýtdy. Menä şondan gaty gorkdum diýipdir. Onam aýtdy diýýär. Allah bilen kasam diýdi diýýär. Kasam bezady ki Käbe ra baraý ibadeti hyş bena kert. Alla Alla ol bir Allah bilen kasam ki Käbäni öz ybadaty üçin bena etdi diýdi diýýär. Şoň kepleri diýdi diýýär, eýni diýdi diýýär, bir ýyldyrym ýalak diýen ýalak gürrüň aýtdy. Menä düşünişmän galdym. Ýöne diýdi diýýär, menden bir kepi kabul ediň diýdi. Mundan beýläk meň kepimi kabul etmeseň kabul etmäň. Ýöne men size birje gürrüň aýdaýyn, laňa şunysyny kabul ediň diýdi. Näme kep? Şuňa zat diýmäň şuňa diýdi. Eger diýdi, başdaki goý, başga araplaryň tutsun ýörsün ýördi. Dawat berer, kabul etseler, Bu piruz bolsa, şuň piruzy biziň piruzymyz diýdi. E, nabut bolsa-da başga gomlaň önünde nabut bolar-da gider-da diýdi. Näme etjek şuňa zat diýip diýe, şoparym diýe gürrüňini töketdi. Otam şo taýda bar musulman doganlarym, ýagny şuny düşünmeli, keşe din ýolunda Pygamber Hudaý şo kadar kynçylyk çekipdir. Şu kadar narahatlyk çekipdir. Om şu taýdan şu günki günde biz-de şeýle, ýagny din ýolunda kynçylyk, din ýolunda narahatlyk, bu bir tebigy zat, biziň ganymyz meger Pygamberiň ganyndan goýun. Näme umyt bilen zähmet çekmeli? Ýa Pygamberimiz buşluk bolupdyr. Bu dünýäň kynçylyklary bolar durar. Babu ma ja fi sifati derejatil jennet. Pygamberimiz jennet nagadar tabaga diýipdir. Şony aýtjak indi. Şo jennetiň umydyna zähmet çekmeli. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil cenneti mi'atu dereje. Cennetde 100 tabaga bar diýdi. Tabagasy näcire? Tabagasy diýdi, "Lew ennel alemine ijtema'u fi ihdahunna lewesi'athum." Eger bir tabagasynda älem-jahan, ynsa-jyn, tamam mahlukat ýer üýşse, milliardta, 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 milliardta ynsan bar, Adam aleyhisselamdan ta şu çenli. O nagadar ha jyn bolmaly, nagadar ha başga heýwanlar bolmaly. Tamam älem-jahan perişdeler bilen gabat. Gelip-de bir tabaga jennetde üýşseler, Pygamberimiz sizi gadar giň diýipdir bir tabagasy, kişiň hemmesine näme şol diýýär, jaý boljak diýipdir. Mi'atu dereje, jennet şol tabaga, tabaga, ýüz tabaga, Mâ beýne kulle derejeteýn mi'ete âmin, Her jennetiň bar tabagalarynyň arasy näçe? Onda diýdi diýýär, ýüz ýyllyk ýol diýdi. Ýagny şu arasy ýüz ýyllyk ýol. Nagadar beýikden beýik bar ahym, tabagalar o göňde bolmaly, Allah Taala bilýär. Soňky hadysda gelýär, Muaz ibn Jebel razyýallahu anhu, Pygamberimiziň ýary, onda diýýär, Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Pygamberimiz aýtdy diýýär, Men same Ramazan, her kim arazasyny tutsa, araz aýda. We salla salat, bäş wagt namaz jamaat bilen. We hajjal beýt, haja-da farz bolupdyr, haja-da gitdi. Rawy rowaýat edýär, zekaty aýdanyny aýtmadygyny bilemok diýýär. Illa kana hakkan alallahi en ýagfira lehu. Allah Tagalaň boýnuna şol adam Hudaý Tagala bagyşlajak diýipdir. Näçe zat? Bir, aradan tutsa, bäş wagt namaz jamaatyna gaýym bolsa, Haja-da gitse, zekat bolmasa zekatyny-da berse, Allah Tagalaň boýnuna öz fazly-keremini salyp, şony bagyşlasyn diýdi. In hajara fi sabilillah aw makada bi ardillati wulida biha. Eger Hudaýyň ýolunda hejret edip gitse, gitsin, şu öz ýaşan ýerinde bolsa, ýogsa ýaşap-da ölsün, derhal surat Allah Tagala şeýle bir adam bagyşlajak diýdi. Kale Maadun. Hazreti Muaz diýýär, Ýa Resulallah, adamlara şu gürrüňi aýtmaýmy diýdi. Kedin şu formaň satjak zat. O şu forma seni Hudaý sana bagyşlajak. Onda Pygamberimiz diýýär, Zerrin nas ýa'melun. Adamlar zat diýme, goý amal etsinler, derejeleri ele getirsinler. Fe inne fil jenneti mi'ate dereje. Ha. Fe inne fil jenneti. Onda diýip Pygamberimiz aýtdy ki, jennetde mi'ate dereje, 100 däne dereje bar, 100 tabaga bar. Ma beýne kulle derejeteýn kema beýne semai wal ard. Ol her tabagaň arasy eýni asman bilen ýeriň arasy. Wal ferdows a'lal jenneti we awsataha. Jennetiň iňki depesi, afdaly jennetel ferdows diýýär. Ferdows diýip aýtdygy diýýär, bir bag, bir bag eken şonda hemme zat bar diýýär-de. Ýani sen bir baga girseň şa panalap bolmasyn. Emma bir bagyň ady Ferdows diýip aýtýarlar diýýär ki, şonda sen halal zadyň bolýar diýýär. Iňki debeki tabagasy Jennetel Ferdows boljak. We fawka zalika arşur Rahman. Ol Ferdowsyň depesi näme boljak? Allah Taalanyň arşy boljak. Arş diýip tagt diýip aýtdyk bolýar. We minha tufajjiru anharul jenne. We şol Jennetel Ferdowsdan näme boljak? Ýaňky tamam jennetiň näherleri şo taýdan akyp gaýtýar. Fe iza sa'altumullaha fes'aluhu al Ferdows. Pygamberimiz aýtýar şada, eger siz Allahdan jennet dilemeli bolsaňyz näme diläň? Şu Jennetil Ferdowsy bize ýa Alla ber diýip diläň diýýär. Ki şo taýda behterin Jennet ki Alla teberek we taala ýaradypdyr. Ondan şo taýda musulman doganlarym, biziň-de başymyza bir gün ölüm geljek. O şu ölüm ýekersen günde günaşa ölüp durlar, biri derýa gaçyp ölýär, biri maşyn kakyp ölýär, biri motordan ýykylyp ölýär. Olar biziň-de başymyza bir zat sebäp bolup şu ölüm geljek we bizi o dünýä aşyrjaklar we bizden-de näme bar? Sorag bar, sowal bar, jogap bar. Jogap bolmaly. We şo güne näme taýýarlyk tapmaklyk enşalla şol maksat bilen ýaşadyk şonuň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.